Türkmenistanyň paýtagtyna bazarlaryň bazary sogully, ýagny alyjy ýok diýip Aşgabatdaky bazarlaryň birinde sowda edýän täzir azatlygyň habarçysyna aýtdy. Aşgabatyň bazarlaryna gödüýlýän ýene bir üýtgeçlik bolsa, diňe alyjylaryň däl, satyjylaryň hem azalmagy bilen bagly. Aýdaly 3 tekide bir satyjy dur, sebäbi olar alyjysyz bazarda gyşyň aňlygyny daňlap oturmakdan peýda ýokdugyna düşünip, tekilerini, karytlaryny goňşularyna tawsyryp, iş orunlaryna gedekleşip çykmagy başladylar diýip bazarlaryň ýagdaýyny öwrenen çeşmelerimiz habar berdi. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan Aşgabatlylar bu ýyl çalşanyny täze ýylyň öňünden hem bazarlaryň ören çoluluk bolanyny habar berdiler. Mysal üçin Owulhan köçesiniň gün ortasynda ýerleşýän 15 ýyl awadançylyk atly Lomoy sowda bazaryny täze ýyl sogully bazarlaryň da bazar sogully diýip adynyň aýdylmalyk şerti bilen gurulşan satyjy aýtdy. Her bazar aýda bir gezek santar güni, arasaçylyk gününe ilip ýapylýar. Şol günlerde adamlar bazara barmaýar, sebäbi bazar işlemeýär. Emma 2018-nji ýylyň 1-nji güninden bäri bazarlar hemişelik santar gününe geçeni çalym edýär diýip Azatlygyň ýene bir çeşmesi özüne galan bazar täsirlerini paýlaşdy. Azatlygyň ýerli habarçylar paýtagtyň bazarlaryna aýlanyp iki alyjylaryň alýan harytlary bilen gyzyklanýarlar. Alyjylaryň bir näçesi özleriniň çörek zawodlaryny bişirilýän çörekler iýip bilmeýänliklerini we tamdyr çöreklerini almak üçin bazara gelenliklerini görüň berdi. Beýle kalyjylaryň bir näçesi bazara çağalaryny, mektep esbaplaryny, galam depter almaga gelen bolsa, ýene bir näçesi bazarlardaky dermanhanalardan derman almaga gelipdir. Türkmenistanyň prezidenti bayramçylyklaryň öňünden ýurdun bazarlaryna haryt bolçulugynyň döredilmegini, şonuň bilen bir wagtda ol harytlaryň ardan bolmagyny talap edip durýar. Belki de şu talap bilen bagly soňky döwürde senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň agdasy bolup durýan firmalaryň käbiri bazarlarda adam gatnagy üçin goýulan ýerlerde wagtlaýyn teki gurup, bazar narhlarynyň has ardan bahalanýan harytlar satýarlar. Azatlygyň habarçysy bu sekilerde satylýan harytlar bilen hem gyzyklandy. Olarda alma, soğan, kartoşka, kelem ýaly önümler satylýar. Kelemiň 1 kilogram 1 manat, soğanyň 1 kilogram 2,5-3 manat aralygyna, alma 6 manat, apelsin 5,50, 7 manat aralygyna diýip habarçymyz aýtdy. Bu önümler bazardaky adat tekçelerde senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň firmalarynyň goýýan bahasyndan adyndan 2 hisse gymmat satylýar. Pomidoryň 1 kilogram 12 manata barýar. Soğan 5-6 manat aralygyna, kelemiň kilogramy ardan bolanyny 5 manatdan satylýar. Emma şol ardan önümleriň hem alyjysy köplükde diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Ýene bir bellemeli zat täze ýylyň öňü sirasynda Aşgabatyň bazarlaryny daşary ýurtlardan getirilen towuk buğutlar satyldy. Ol buğutlaryň 1 kilogramy 8 manatdan, emma towuk buğutlary her ele diňe 1 kilodan berilýärdi. Bu towuk buğutlar häzir hem satylýar we inni olalky 1 kilogram çäklendirmesi hem ýok. Azatlygyň habarçysy Aşgabatyň Mir bazarynaky wagtlaýyn tekilerde satylýan towuk buğutlarynyň geçişini görmek üçin bir sagatlap şol ýerde boldy. Towuk buğutlaryny satyn almagy bir sagatyň dowamyna bary ýok 2 alyjy geldi. Satyjy olara öňkü ýaly 1 kilogram çäklendirmesi ýok. Bir adam 3 kilograma çenli towuk buğduny berýär dedi. Emma alyjylaryň biri bir towuk buğduny çekdirip alyp gitdi. Beýlekisi bolsa 2 towuk buğduny çekdirdi diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy görüň berdi.